Hemmege salam aleyküm. Bugün ikinci günümüz dostlar. Ravnina'da Biz bize. diri. Ağızdan hıvır çıkadı dostlar. Soğuk kolla donadı. Canlı soğuk oldu. Sümkeler kırılak kaptı. Gepni kıskası. Nail dostlar. Özün düşün. Gowy dynç alym aýat. Çok dem aldık lekin bir yerden mihman aldılar. Nasip olsa indi e, Keyik degen yere varmak niyetimiz var. Keyik'e bararmız nasip olsa. Az eldimizde 3 acı var. Şu 3 acı akşam bilesle yetmedik. Indi yetmeli. Anşinin dostlar. Bize de durmak yok. Tolka devam. Öňe. Bas. Oo Dayko. Kumda Mehmet yani. Dynç alýan. Dincan ya. Ýatsak. Dayko Dincelya. Kumda Dincelya. Fuf. Dostlar kuma qaranglar. Çötki kum. Bir yerda oturayım dem alalı. Dem alıp olsun gidemiz. Atabek. Hav. Treni näde? Nastrene peçat. Gül Lebaba yalı. da ýetdik. Nesip. Ha o yettik. Diýlenle. Ahire yettik. Ne? Gatıgo. Öňümizde. Önümüzde. Hava. Çarjı. Dostlar, çöt ki gep yok. Biraz dem alalı. Kumun üstünde olsun devam etemiz dostlar. Gatı qıl oldu. Vay canım ey dedik o. Ansat boğayıq dostlar. Kıyın. Ansat emez. Ah. Uf. Gelmedi o dedik o. Ohoy, ne yerden o getir? Kamerada görünen ga gazlama ne oldu? Turna mı purna mı? Asmana karanlı asmana. İnanında güneş. Asmanımız asuda. Yurtumuz am parahat Allah'a şükür. Başka ne gerek? Huh. 5 vilayətini aylanıb çıxsaq çox ki olar. Tutuş Türkmenistan. Dostlar yolda oturup dem alal dedik, bir zatla yel dedik. Kındığımat bedeneni yetini beripti. Anjinin dostlar azı taşlı getip, çöt getip yiyimiz. Bir denem nasıl ettiğini neyse var dostlar. Kofi demliydi onu bilesle ben. Kofi yaxşı göremem. Kofeni içemiz azı. Oturup ondan keyin devam etemiz yolumuza dostlar. Bize Lebap'a yakınlaştık. Şunun için 60 get yatırımız dostlar. Asta yavaş karnımızı doyduramız ondan keyin kofi içemiz. İyi devam etemiz dostlar. Dostlar dostlar 10 kilo gitti 10 kilonun yerine bedene bilen dolduramız. Bedene diýetçiz gol. Diyetsiz kimi? Diýet awa. Dolan olmam ulan. Ýok. Bedene bilen. Hemen bir üstüne doyamam ben bunu. Beşine doyam. Bäş ýok bärde. Hey ben mes yesem dayko aç kaladı. Ya şimdi bedeneye oturtmuz dostlar. Yiyimiz azı pisse. Şimdi çörekimiz var. Çayımız var. Aslanlar dostlar. Bu bakalını yaddan çıkardım ben. Benden göre oturtayım bu. Dayko. Benden mi oldum da bakalı yaddan çıkarım. Altyn gaýa öntägem gelip bize bakkal padarka edýär. Ha. Avalekin altın kaya sağ olsun aytamız. Bakalı verdi. Ben yaddan çıkartmam da. Aldı verdi tabi. Anjinin dostlar. Sağ olsun aytamız. İkinci bedemiz birisi tayin. İkincinem şompulu ötüremiz azı. Ikinjinem atýar. Ondan soň Karnını doydurup yolumuza devam etemiz. Bombası yurt bu muydu? Bilesle. Yani ben gittim polnum. Men Çekil ataşağanım bilim ben. şuna men Dostlar bedene niye oturtmaz yanman geçtirdi bu. Çok ki sağ olsun aytamız. Gep yok. altyn nygmat arkaýyn alyň Ha, altyn o. nygmatdan geldi. Gat süýji. Barlak görüň diýdiler. Ova gat Hiç süýji. reklama da adam diýen ok. Na. Realne. Tagam gat gowy. Men wapkasam ýetipdir. Dostlar inanın çok ki. Malatsa olanlar. Gep yok tamamına. Gep yok. Prosta süper dedik o. Anjinin. Göz goýan şey diýip. Davay dostlar. Karışıp tuttu bu. Yumur alamını. Dostlar bize bu uçacığa yetip geldik dostlar. Indi bu ýerde kalaslarmy deseňizler, ýok. Kalyp bilinmez. Elde-de Keýik degen ýer bar. Şu Keýike ýetip barmaly biz. Ana şuňadam ýetip barmak üçin 60 kilometrimiz bar. 60 kilometrini ýany basyp ötmeli. Ýani 13-20 azy saatam. Daýko 60 kilometr geçerismi? Sagat 8-e çenli. Mesele ýok. 6 sagatda geçme imkanymyz bar ony. 6 sagatda. Hawa, göräýeli. 6 sagatda ýani ötüp bilemiz, ýani normalda. Indi göremiz 6 saat bolmasam 8 sagatda ötgende uje sagat 8-de bize uje e, Keýikde bolmaly-da. Ana şuny dostlar. Izläp baryňlar. Dostlar bize Lebap welaýatyna gelip ýetdik dostlar. Üç acıdan ötdik. Allaha şükür Lebap welaýatynadan geldik. I bizeni dalşe eldimizde bu Keýik degen ýer bar. Keýik degen ýere ýetmekimiz üçin gde-to primer 30 kilometrimiz bar. 30 kilometr basyp ötsek, ýagny ýakynlasak, gde-to primer bilinmän indi 7-8-lere bararmyz. 7-8-lere baryp ýetsek ýagşy bolady, bolmasa bilinmän ondan eldirakdan bir oba bar, bu ýerde galarmyz eger ýetip bilmesek. Ana şuny dostlar izläp baryňlar, laýk kommentarini sypdyrmaňlar i bu arada abuna bolmaknam ýatdan çykarmaňlar dostlar. Dowam etemiz dostlar. Dostlar bugün Peskide bize yani hazır Peskiye geldik yiyip içtik zat ettik indi bir şurada mehman aldılar mehmançılıkda bize dostlar çot gibi oldu banya içtik zat ettik indi videolarını koyup oturtmuş hemme zat çot gibi oldu İkinci günümüz yani ee, normal ötdi desek bolady köp yürümedik birinci güne karaganda bilesizler indi birinci gün yürügenden ki ikinci gün ayaklar ağrıydı. E belki videolardan bile dondurslan. Onun için dostlar bugünkü günümüz şundan ötdü dostlar. Dayko ne ettin? Nasıl olacağını aýdyp berjek. Toşni. Saçlara keçe oldu, keçe. Anjinin dostlar. İkimiz hem diri yani jivoy. Bugünkü günümüz şimdi dostlar. Like, komentari, abone olmak yaddan çıkarmanla. Hemme zat çat gibi oladı. Anjinin. Piski diýdim o şöyle. Piski. He? Piski. Piski der o, peski. Peski mi piski mi? Şon geldi o. Yapıvereyim mi? Da o. Ay davay onda dostlar.